Azatlyk radiosynyň habarçysy soňky bir hepde töwereg wagt bäri awtowluglaryň renk talaby bilen bagalykda internetden alınıp barlayan ulaw sowdasynyň haýallanyny habar berýär. Garaşsyz Türkmen Nokot News neşri Aşgabatda inni ulawlaryň aşagynyň hem renkledilmeginiň talap edilýändigini habar berýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen atlandyrylmalyk şertine gurrundaş bolýan telekeçiler awtowluglar boýunça girdilen renk talabynyň awtowlug sowdasyna yaramaz täsir edýändigini aýdýarlar. Türkmenistanyň häkimetlerinden çemil bäri ýurtda hereket edýän awtowluglaryň renkiniň goýu renkde bolmazlygyny, olaryň açyk renkde bolmagyny, hatta ak renkde bolmagyny talap edip gelýär. Renk meselesi ortağa çykan soň awtomobil bazaryna ençeme telekeçiler uly ziýan çekendigini aýdýarlar diýip bir lewap ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Awtobazardaky ulaw sowdasy togtady. Türkmenistanyň internet bazaryna inni bir hepde bäri satyp çykarylýan ulawlar satylmaýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä mundan welek lewapda ýaşyl, açyk gök, çalymtyl gara we gyzyl renkli awtowluglaryň hem hereketine ruhsat berilmeýär. Awtowlug renkleýän ustalar bahalary iki hesse ýokarlandyrdy. Odal ýeňil sedan awtowlugyny 15-20 miň manada renkläp berýän bolsalar, häzir ulaw renklemegiň bahasy 30-45 miň manada çenli çykdy diýip ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenistanyň pandemiýa çäklendirmeleri sebäpli awtowlug ustahanalary ýapyk bolan soň awtowluglar ulaw ustalarynyň howlularyny renklenýär. Ustalar öz öýleriniň howlusyna getirip maşinlara renk sepip berýärler. Bu ýene problema diýip ýerli ýaşaýjy aýtdy. Garaşsyz Türkmen Nokot News neşriniň habaryna görä Aşgabatda häkimetler aşagy goýu renkli awtowluglaryň gurotluk gödäwçiliginiň geçirilmejekdigini duýdurýarlar. Neşre görä bu talap häzirlikçe ähli awtowluglary degişli däl, ýöne Türkmen paýtagtyna ula awtowluglaryň aşagynyň goýu renkde bolmagy makullanmaýar. Neşriň çeşmelerine görä ýol gödäwçiligi polisiýasynyň işgärleri şeýle awtowluglary saklap, olaryň sürüjilerinden nobatdaky gurotluk barlygyna çenli awtowluglaryň aşagy güdüniň renkledirmegini tapşyrýarlar. Mundan ozal Türkmenistanyň awtowluglaryň radiator gözeneklerine çenli hatda ulawlaryň rezin palçyk sowjularyny çenli ak renkde boýatdyrmak talap edilýärdi. Türkmen kanunçylygyna ýurdun çägine hereket edýän transport serişdeleriniň belli bir renkde bolmagy talap edilmeýär. Ýurtda awtowluglar boýunça girdilýän ak renk talaby dilden görkezme esasyna ýerine ýetirilýär. Ýurdun media serişdelerine görkezilýän videolarda we suratlarda Aşgabatda hereket edýän awtobuslaryň hem köplenç ak renkdedigini görmek bolýar. Ýurt häkimetleri özleriniň awtowluglar boýunça girdýän ak renk talaplaryny resmi beýanat bilen köpçülige düşündirmeýärler. Ýöne gytaklaýyn bu talaby ýurdun yslyk howa şertleri bilen delillendirmäge finansiýarlar. Mundan ozal Türkmenistanyň awtowluglar boýunça başga da talaplar güýje girdilipdi. Ýatdasak 2021-nji ýylyň awgustunda Türkmen häkimetleri Germaniýada öndürilen Mercedes kysymly awtowluglaryň ýurda getirilmegini resmi taýdan gadagyn etdi. Şol bir wagtda 2017-2021-nji ýylar aralygynda öndürilen dürli kysymnaky BMW, şeýle-de Volkswagen, GMC, Chrysler we Tesla kysymly awtowluglaryň hem käbir görnüşleriniň import edilmegi gadagyn edildi.